Gepleyer Azatlyk Radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Eferde hepdeniň jem bilen men ýoksan anurwan. Bu hepde azatlygyň esas temalar, köp okulan makalarymyz, köp dinlenen söhbetlerimiz Türkmenistanyny döwlet telekanallaryna tomaşa etmek mümkinçiliginiň çäklenmegi, Türkmenistanyny gülönçüdür edilip tutsak edilenlere çykarylan hökümüň göçürmesi, Türkmenistanlaryň biometrik pasporty internet arkaly diňe ýurdun içinde alyp bilmek, Aşgabatda gög önümleriň gymmatlamagy, prezidentiň valyutanyň azalmagyndan nägilelik bildirmek baradaky makalar, söhbetler bilen bagly boldy. Elbetde bu temalar şu hepde iň köp tesir çeken makalaryň hem hataryna durýar. Masal üçin gülönçüdür edilip tutsak edilenleriň hökümüniň göçürmesi, Türkiýedäki türkmen migrantlarynyň hosarlaryna edilýän basyş, türkmenistanlaryň biometrik pasporty diňe internet arkaly ýurdun içinde alyp bilmegi, Freedom House guramasynyň Türkmenistanyň iň azat däl ýurtlaryň hataryna galdyrmagy, şoň bilen birlikde prezidentiň valyutanyň azalmagyndan nägilelik bildirmegi hem köp tesirçi gurulňdaşjakdy. Bu hepde iň köp tomaşasy çekenleriň arasynda bolsa türkmenler Moskwada Nowruz bayramyny belledi atly videomuz boldy. Region görnüşleri Sarayewanyň gawagy 1950-nji ýyllardaky Moskwa atly fotosergilerimiz bolsa bu hepde köp tomaşasy çekdi. Hormatly dinleýijiler, siz hem Azatlygyň web saýtyna girip gepleşiklerde bolýan meseleler barada öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanyny 20 ýyl gowrak wagtlar ilgiderli dowam edýän käýinç bermek we kadr çalışmak siýasaty azatlygyň käwr okujularynyň pikirine görä kadrly zat we halkyň awadançylygyna hyzmat edýär. Kadr çalışygy ýolbaşy işgärlere käýinç berilmegi ýa-da olaryň wezipesinden boşadylmagy hemme ýerde bolýan ýagdaý. Şu ýerde mene şeýdip gurrungyny derýaly zat görünmek diýip özüni gadymy Nusaýlyp at beren okujymyz 6 aprelde ýazan tesgirini aýdýar. Rahmanuly Babaýew atly okujymyz bolsa, bu edilýän işleriň hemmesi halkyň aladasy, hal ýagdaýynyň goglanmagy üçin edilýär diýip pikir edýär. Emma finçilerin köpüsü şol sanı olalky vice-premier Hudaýberdi Orazow Türkmenistanyň resmiýlere ilgiderlik käýinç bermegi, olar sebäbini açyk aýtmazdan ýygy-ýygydan çalışmagyň dünýäniň hiç bir döwletinde ýokdugyny öňe sürýär. Olar habar berilýär, Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow çarşamba güni bir wada 2 san ornwasaryny, Neft gaz toplumuna jogap berýän vice-premier Ýagşygelli Kakaýew hemde o hojuluk toplumuna jogap berýän vice-premier Recep Bazarow wezifelerinden boşatdy. Beýleki resmiýleriň bir näçesine käýinç berdi. Ýogsun bolmasa 2017-nji ýylyň 1-nji çäregining netijeleri boýunça berilen hasabatlarda uly ösüş sanlary getirildi. Bu sanlar statistika baradaky döwlet komiteti tarapyndan hem tasdik edildi. Şol ruwatda ýokary wezipeden çetleşdirilen resmiýleriň ýerine getirilýän täze adamlar hem synçylaryň bellemeklerine görä o diýen täze ýa-da üýtgeşiklik döredip biljek kadrlar bolup görünmeýär. Mysal üçin o hojuluk boýunça vice-premierlige belenen Esenmurat Orazgelliýew olar hem 2012-nji ýyldan 2016-njy ýyla çenli aralykda o hojuluk boýunça vice-premier bolupdy. Synçylar hökümet derejesinde kabul edilýän şeýle kararlaryň ýurtda kadr ýetmezçiligi bilen bagly bolmagynyň ahmarlygyny aýdýarlar. Mundan öň Berdimuhammedow beýleki resmiýler şol sanyny öňkü vice-premier Gülşat Mämmedowa wagtynda hem şeýle kararlara gelipdi. İkinci tarapdan synçylar bu kadr çalışmalarynyň hökümeti güýçlendirmän barha gogşak, anamsyz bir ýagdaýa salýanlygyny aýdýarlar. Angliýanyň Glasgow Universitetiniň merkezi meseleleri boýunça ekspert professor Luka Anceskiň pikirine görä, Neft gaz toplumuna jogap berýän vice-premier Kakaýewiň wezipesinden çetleşdirilmegi Berdimuhammedowyň energiýa siýasatynyň düýpden şoksuz bolup çykanlygyny görkezýär. Bu türkmen rejiminiň işiniň uğruna däldiginiň alamaty. Sebäbi Kakaýewiň şoksuzlygy onuň şahsy kemçilikleri bilen baglylar. Olar esasan turwaşdan çüýrük bolan siýasatyň durmuşa geçiriljek bolmagy bilen gönlünden bagly bolup durýar diýip professor Anceski Azatlyk radiosyna aýtdy. Olarky vice-premier Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň öňkü başlygy Hudaýberdi Orazow professor Anceskiň pikiri bilen dolalaşýar. Şwesiýada bosgunlukda ýaşaýan Orazow Kakaýewiň galkynyş gaz käniniň beýleki urlara gaz geçirjileriň täze taslamalaryny işläp taýýarlamagy iýerilmegi nämäni aňladýar diýen soraga jogap berip, Türkmenistanyny emele gelen ýagdaýda resmiýleriň kim bolsa bolsun ertirki galynyň nähili boljagyny öňünden çaklap bolmajakdygyny aýtdy.
Ertir çalışışı işin kovulanadım. Birden vice premier ya minister bolmagy mümkün de. Öwlen bir ulakon wezife getirilip koyulanadım. Bir aydın ya 2 aydın ýok edil koýberler. Türkmenistanyny ýolbaşçy kadrlara ýygyderlik käýinç bermek, olary ýygydan çalışmak siýasaty prezident Berdimuhammedow ýurdun ilkinji prezidenti Sapar Murat Niyazowdan miras garly. Hasaplamalara göre 5 milyon çemeti ilatlı Türkmenistanyny soňky 25 ýylda ýokary wezifelere çekilen we käýinç berilen, işde goýberen kemçilikler üçin diýilip wezifesinden boşadylan ýokary bilimli kadrlaryň sany müňe golaýlýar we ýakynda bu siýasatyň üýtgejegini aňladýan alamat hem görünmeýär. Odalky Türkmen resmiýeti Hudaýberdi Oradowyň pikirçe bu siýasatdan ne döwlete, ne de halka peýda bar. Ol Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde bu kadr çalışmalarının agyr ykdysady netijelerinden başga döwletiň awraýyna hem yaramaz täsir ýetirýändigini, Türkmenistan isen inne adamlaryň gülýändigini aýtdy. Şu sebäpli häzir gün Türkmenistan diýsen üstün gülen bolýarlar da bir hakyky bir ýurt hökümeti hiç kim kabul edilýär da onu. Gepler Azatlyk radiosu. Hepdäniň jemini Türkmenistanyň region etrap ýerlerinde köçeleriň ýagdaýy barada söhbetlen dowam etdirýär. Türkmen Metbugaty oba şäher ýerlerini awadanlaşdyrmak programmasynyň çägini ýerlere köp meçberde döwlet serişdeleriniň goýberlendigini ýygyderli habar berýär. Elbetde käte prezident derejesinde bu goýberlen serişdeleriň degerli, ýerlikli derejede ulanylmaýanlygy tanqid edilýär. Şol wagtda ýerlerden köçeleriň ýagdaýyna hiç bir gowlaşmanyň görünmeýänligi, şäher etrap ýerlerine köçeleriň garrylar, çağılar üçin howply ýagdaýlar hem döredýänligi barada habarlar gelip goýuşýar. Kär pikirlere göre häkimiýetleriň esasan paýtagda üns bermegi, etrap ýerlerine bolsa görelli obalaryny döretmegi, ýurtdaky umumy sosial meseleleriň öňüne tutup hükmünde ulanlyp gelinýär. Kär pikirlere göre bolsa umumy ýurda karşılanmaly serişdeleriň agramly böle Aşgabatyň töweregindäki ýollara şoňlan birlikde her regiona döredilýän täze obalara karşılanyp prezident programmasynyň çägini etrap ýerlerine berilmeli pullar ýygyny alynýar. Emma bular barada anyk gurda aýtmak kyn. Sebäbi häkimiýetler etrap ýerlerine goýberlen serişdeleriň harçlanşy barada açyk maglumatlar çap etmeýärler. Şol wagtda etrap ýerlerine köçeler ýagdaýy üýtgegsiz agyrlygyna galýar diýip Azatlygyň habarçylary bilen söhbetdeş bolýan raýatlar aýdýarlar. Şeýle söhbetdeşlikleriň birini Türkmenistanyň habarçymyz Sultan Açylowanyň tejenli pensioner 75 ýaşly ata bilen söhbetdeşligini bilelikde diňläliň. Tejen şäheriniň ýollarynyň yaramazlygy barada kän gurulňlar edilýär. Ýygy-ýygydan häkimleriň çalşyrylýandygy barada aýdylýar. Şu tejene gelen häkim işlän ok diýilýär. Edil şu gün şäheriň ýagdaýy nähile. Bir tejen diýilen ýer bir bereketli ırsalýar, bir ahala açlykdan alyp çykypdy diýär ýaşlar. Ondan bir 8 ýyl mundan ozal edaramyzdan ýygynaga bardyk. Şonda ahali welaýatynyň häkimi geldi de aý tejenliler göýdüňiz aýdyňyz. Gyllarwat bilen size ene prezidentimiz 86 milliard manat pul berdi, şäher statusyny berdi diýdi bilen degenlik. Ay 5-6 ýyl geçdi de mundan. Ondan biz oglan kak bir bagly köçeleri gowy parka madymy. Ondan bilmedim soň kömüründen mi demirinden ne ýa-ki bir şarif kakşylyan Kakmyrat diýilen oglan goýdular. Gyllarwatlara 49 awakit gurdy men gazetden okýan. Tejenkilerem ýöne ýylyna aýrylyp tutulup gidip iýip para tutulup gidip dur. Indi Mirazgantdan bir 86-njy ýylda dowlan ýaş olan goýup durar, ýekece awat köçesi ýok. Gaýsy Atabaýew ýumurdylar, dirnaj geçirjek diýip, soň Dagatyr Gulmurat ýumuryp dasaw heçelli. Bilemin kime arz etjegimden bilemdi. 30-njy noýabrda 2016-njy ýylda ahal welaýatynyň orunmasarlary 51 kisan ýygyna getdi. Aý düzedersidi, düzedilýän zat ýok. Trotuarlarym bagly, şona maşdyranoklar, onuň 6 ýaşlyca çağalar okoý diýerler. Arkasında peyapkes tomuz tozan kış batka. Avtoyolu çıkyalar, trotuarlar bağlı bolan. Son hekimler şona maştıranak inverksi. Şuya bir gati göz kıyınçılık. Bize kıyınan yaz. Trotuarlar ne için bağlanıyor? Bilemakda ana şu güýçli muallimler var. Gariyat atayfiyali özüm hekim dağdan hekim bolan. Ayrı o gariyat diyen bordiyen moliyada araşot koyun. Bağlayalar. O da çağların maşinin önüne, apta ulağların önüne solaşıp görürler da. Buna seyrediyen yok.
Oba yaşlıların ha itiraf yaşlıları şehatlar üns veren okmut. Oba deputatları olmalı. Hiç üns veren adam yok mu? Yok. Şu planı yaşlı halkın ağırsını ediye, halk için hareket ediye diysem ben yanlış görledim malı. Onu yali ağıraylı yaşlı yok. Ana şu çağalar meselenin önüne çalış börler diýäňiz. Şu bir paçygaly ýagdaýyň güde çykan wagty boldymy? Ol bir kısanagy helegem boldy, ol bolýa onu ýazatlar. Özüm şäher statusy berildi. 74 000'den gowragam halky var diýerler. Köçeten näçerak şu ýyr köçeli? Ay 10-20 hanak bar. Gaýasy Atabaýew uly köçe, Daňatar Gulmurat uly köçe, Magtum uly köçe, onuň bir Anamra Sarif uly köçe, Anasa Sarif uly köçe. Ýekece awat köçe ýok. Asfalta uttatpam, özüňiz asfalt dönýärmi? 3 tane vardı, häzir birem ýok. 3'dem ýatyrly ýol edaralar. Edara kerhanlar yapıldı diýäňiz. Kurlan zat gözelýärmi? Bir karmavit kurdular. Birem bir 2 tane çağalar bağı urly, birem medeniyet köşkü urly. Medeniyet köşkünün daşynda bağçylyk bolmaly, oňa barýan gelýän gowy ýollar bolmaly, asfaltlanan, betonlanan, olaram ýok, palçyk batka. Soňa giýjek bolsaň gara berge. Öwer ýaly ýok tejer şäheriniň. 86 milyard manat pul şu sarif yerlikli ulanyp bilmedi. Ondan soňra men şu 4-nji ýakym. Şu azgantdan gelen olan 7-8 ay boldy. Devlet nazar diye. Hiç adam edenek. Eger. Yekeci zat edenek sala olan. 30 yaşında adam. Hakimler, näme şular ýaly iş bilmeýän hakimler, hakim edil goýlar şulara, anam edilýär şulary işe uğratýarlar. Muňa han gözüme metýär, ol iş bilsin bilmesin aşandan el geçse bolýar, paralyada başlyk edip goýar. Ondan onu täzeläp dursaň ýene pul gelýär. Onu para üçin edýärler. Para uli ervet kesel boldy şu Türkmene. Şeýne para ber geçýän boldy. Şu beren parasyny ýerine salmak üçin şolar näme iş etdiler, görnäme? Olar aman soň ana edara ýolbaşçylary näýeli? Bölüm başlyklaryny çalşarda. Almalar berenni. Bahana taparda ay, meneň eýle, onuň beýle diýerde onhan. Ha, 2-2,5 miň dollar berer ul täze neçeli gadel gelir durar. Bölüm müdürler. Bu zatlar hemmemize kesel boldy da. Hormatly dinleýijiler, tejenli pensioner 75 ýaşly Ataga bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepler Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, region etrap ýerlerindäki köçeleriň ýagdaýy baradaky söhbeti Aşgabatly ýazy Amanmurat Bugaýew bilen dowam etdirýär. Sebebi Amanmurat hem ýygy-ýygydan regionlarda şol hanny Balkan regionuny bolup etrap yerlerine köçelerin ýagdaýynyň ýaramallygy barady. Ol hem bir näçe gedek maglumat berdi. Amanmurat şu Balkandaky etrap şäher durumlary berilen yerlerde köçelerin ýagdaýy nähil şu barada siz maglumat berip biljekmi? Başdyny bir soňky bir aýlykda Balkan welaýatynyň ähli etrap merkezleriniň ýani etraplaryň administrativ merkezleriniň tas ählisine şäher durumy berildi, şäher statusy berildi. Ýöne şäher statusynyň berileni bilen o ýerde bir şähere meňzetjek bolmak, şäheri ýadyna salýan täze pasiýologlar kemale ýetirmek boýunça edilýän işler juda az. Göze durturup duranım, köçeleriň ýagdaýy juda erwet şol. İslenlik etrafı var, etrafı olsun, Esenol etrafı olsun, Bereket etrafı olsun, Serdar etrafı olsun, ýa-da Garrygala Mahtumul etrafı olsun, atam döwründäki salynan köçeler, şo köçeler bir özgörtmek üçin edilýän göze görünüp duran iş ýok, tersine şol soň azdykanly edilen zatlarym menden sana variansa diýip edilen çiğsar edilen zatlar ol üstünden 1 ýyl, ýarym ýyl geçmäke aýwasylýa ingerwet sadymna Serdar şäherinden Gyllarwatdan Etrege gidýän ýol we köpet dagyny bilen bir ýollan ýörärýärler, bir ýol barpa 60-njy ýyllarda çekile, geçen asyryň 60-njy ýyllaryny çeklenýär. Ýa-da bolmasa Gumdagdan Esenol etrawyna çelli ýol bar. Bir ýolundan ýörärýär ýollar, olam edil şol 60-njy ýyllar bilen 70-njy ýyllaryň hepkidine çekilen ýol. Ondan merem 50 semek wagt geçip opurulyp doly Katardan çykan. Bir ýagdaýlar ol, meselem Balkan welaýatynyň Demirgazygynyňky Garowolary, Uwzyň uruna ýerleşýän owalar bir-birini birikdirýän ýollara. Ummanam hiç wagtym şo ýerlere hatda bir
adamların göğünü üçün çağılam düşürmedi. O asfalt hatta vururunum yok. Yoksa Aman radını prezidentin ovalar şehirler avadanlaştırmak bilen alı programması esasında bu işler için ulumetsörde milyardlap manadın göýberilýänligi hem aýdylýar. Hem şu sevitlere devlet tarapından göýberilen pullar nire harçlanýar? Mun hasabeýlek soralan okmy? Hasabını sorulýandyr dolýany yap kapılar aňyrsynda perden aňyrsynda bolup geçýän torolşuk hasabat bolmagy mümkin. Ýöne oňa derek başga bir zadyna göýülýär. Her vilayetde diýen ýaly bir döwrewap bir pasiýolog alyp onuň şolaram telewiziýanyň üstünden metbuatyň üstünden halka orkadyp halkymyz bagtyarlyk derejesinde şun ýaly döwrewap zaýlarda ýaşaýan şarňyllap duran köçeleri adilip bir her vilayetden bir kranak pasiýolog çakymçak bolsa şol şäherleri etraplaryň administrativ merkezlerini abatlamak üçin göýberilýän pullar şol ýaly pasiýologlara sarf edilýän bolmaly. Ony bu wagtlara açyk jogap berýän ýok. Programyň bilen hemme kişi bilemok diýär. Sowalyna jogap beräýmeli adamlarym şoň jogap bermeden ýüze urýarlar. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýazy Amanmurat Bugaýew bilen Balkan welaýatyndaky etrap şäher ýerleriniň köçeleri barada aksiýa hötdeşligimizi dinlediňiz. Eýtem, siziň ýaşaýan ýerleriňizde köçeleriň ýagdaýy nähili? Bu arada adatlygy ýazyň, telefon edin, habar ýetirin. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlygy maglumat bermek isleteňiz, bize hat ýollaň. Metbuat, email bergisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat, email bergisi gmail.com. Gepler Adatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini owgan nepterme bilen dowam etdirýär. Owgan türkmenleriniň arasynda saglyk hyzmatlary hemmeleri el ýeterliler. Hususan aýal gyzlar öz saglyklaryny bejertmekde uly kynçylyk çekýärler. Sebäbi olaryň öňünde ullukan dil böwedi hem dur. Olar köplenç başga dilleri bilmeýärler diýip kawarçymyz Şaýmerdan uly Murad aýdýar. Ol Demirgal owgan sanyň Joguzdan welaýatynda adamlara saglyk hyzmatyny edýän türkmen Lukmany Nasrullah Sadap bilen şu we beýleki meseleler barada söhbetdeş boldy. Akçaba onun etrafındaky %70 gowrak türkmenler ýaşaýarlar. Bir keselini bir adama düşündirajak bolsalar, olara biraz kynçylyk bolýar başga dillerde. Şo sebäpden meniň ýaryma gelýän merizleriň köprägi türkmenler gelýärler. Başga milletlerden hem öz saglygyny bejertmek üçin siziň ýanyňyza gelýän barmy? Meniň ýanyma gelýän hastalaryň hemesi türkmenem däldi. Başgalarym gelýär, elbetde peýda tapýandarlar da gelýändirler. Meselen menden başga Akçada 20 doktor bar şurada. Elbette tecrübem vardır. Men onu aýdyp bilmiyorum. Bir ýerde merizler gelýär. Şun resmiýat döwletide bul balançygyň bister bolup ýatdy diýere. Aýdyp bilmek kynda. Halkyň ykdysady ýagdaýy nähili? Olar öz saglygyny bejertmekde o dermana pul töläp bilýärmi? Şu ykdysady ýagdaýy onçalyk gowdamy hemmesi köprägi, hemmesi diýen o zalimden köprägi şikaýetli bile gelýärler. Meselen 5 sanak bir duaydan bitseň bakasaň matrak bolsa mene ýarymny aldym diýip gelýärler. Mejbur ondan soň şu ardandagyny tapyp bitmeseň bir kesel tedawi bolan bile. Ýoksul adamlara kömek bolsun diýip käbir näsalardan pul almanam bejerýän pursatlaryňyz bolýarmy? Menem dakterlikden de şer bir ihsasy insanyman bar. Sonundan soň bolançy şolary kömek bolsun diýip fikir etýärdi. Gelýän kesellerim weziyeti onçalyk dogry däl, kesellikden daşarda weziyetine garasaňam dirçiliginiň ýaxşydyr diýip çotlar ýanakda. Soň adam rahmin gelýär, bir insan hakymda da rahmin geler ýana adamlarym gelýär kanda. Nähili hastalyklara uçuran näsalar size ýüz tutýar? Kesellerin köprägi bolsa mawsumy keseller. Kışyň aýy demekdegi üskülükli keseller. Tuberkulöz üçin bir maýnahanada laboratuar etmek bolan ýok. Ya bolmasa ekstrizi edip eksini alyp onu aýyklap dururňa hemmesiniň ykdysady götüren ýok. Mejburan bir dümegiň tedawisi bolýar. Aýallarda ökkü kesellikleri kan. Çağalarda şül sine bagal diyorlar. Bilmedim men Türkmenlerde adı näme onun? Pneumonia diyor latinisi. Şol kesellik köpräkdi şül gışda. Ondan da şer mana häzir şiýje gündiň özünde gyzamak, garamak depme diyorlar. Mana kulagyň etegi çişiyor. Mumps diyor onun tibbi istilası. Şol kesellerim az däldi. Öten ýyl antraks bizler köýdirgi diýoruz. Ol köpdi. Bil bolsa
ondan göre depme diyorlar. Mampis diliyon yankı kulağın eteğinden çiş tapılıyor. Şol kesel mayda olanlarda köprekti. Öten yılki antraks yazak maha ketdi adamlarda dam kenti. Size ayal ne sağlık bilen gelýänem barmy? Ayal nasağlıklarda umuman aysak ayarların başka teklibinden daşar. Mesela mikrobi kesellerden daşarı. Onların imit kemutları teklip köprek ayarlarda. Menin ayağım sırqıraşıyor, o yerim ağrıyor, endamım ağrıyor. Hemmesi gerekli atların kemutundan. Sizin bu yerde Lukman bolup işlemeniz Türkmenler üçün behbetli bolsa gerek. Sebebi Türkmen dinallarının hemmesi diniyali Türkmen dilinden başka dil bilmeyer. Mümkün peydalı olsa. Onu men bilemiyorum. Şol ayarlar gelse, ol bir men aydıp bereyin deyip başlıyorlar. Şo bakıyorlar bir şikayetlerini aydıp bir yüreğini yengilseler hem bir muhtar keseli yengliğini ana görüyorlar. Bu hepiniz doğru. Şolam hile kömek olara bir ruhi orgalda bol gidiyor. Ana şol gurrunlar olsa, dakterler şu boluşundan ziyad korkuzup aydıp oları keseller korkuzup köp bela harca koyup şu ödüp sergeden etmeli de elde bol bilse. Şol keseline layık tedavi etmek gerek. Hormatly dinleyijiler, Joguzanly Lukman Nasrullah Sadap bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepler Azatlyk radiosu. Hepdeniň jemini edebi sahypamyz bilen dowam etdirýäris. Şu hepde Rus Sovet edebiýatynyň görnükli wekili, meşhur şair Yevgeniy Yevtushenko Birleşen Ştatlarda 85 ýaşynyň içinde aradan çykdy. Yevtushenko türkmen şairleriniň hem bir toporçyn halifa bolupdy. Kerim Guranepes Türkmen şairler onun oşgularyny türkmençe terjime edipdi. Şol ruwatda soňky 25 ýylda olarky Sovet giňişligine ulu hadise bolan edebi hyzmatdaşlyk gowşady. Türkmen okuwçylary Sowetiň edebi wekilleri barada ýeterlik maglumat alyp bilmeýärler. Azatlyk radiosu şu emele gelen boşluğu nazar alıp, Pragada yaşayan Türkmen yazıcı Hudaýberdi Halilowdan Yevgeniy Yevtushenko baradaky pikirlerini paýlaşmagyny sorady. Hudaýberdi, eýtim Yevgeniy Yevtushenko'ny Yevtushenko'dan zat näme bolupdy, onuň hyzmaty nämeden barady? Onun hyzmaty batyrlyk bolsa gerek. Onsoňam şol öz döwrü aradaky iň möhüm meseleleri aýdyp bilmegi bolsa gerek. Sebäbi ol 100 euro berk göze iýildi, hemmeler tarapyndan ýyzarlandy, şo sanyna ýokary resmiler tarapyndan ýyzarlandy, okuwçylar tarapyndan. 1984-nji ýylda ýaş ýazgylaryň bütün saýyz maslahaty geçipdi. Şo maslahata gatnaşanmyzda birinci esasy davaral bölük diýilýär. Şol bölük guturundan soň ara kesme boldy. Bütün ýaşlar şol sanyna uly awrely ýazyjylar dargaşy uradylar. Kimdir biri alha ol barýadyk gygyrdy. Men şonu seretsem uzun boýly egininde maumtyk pençe bolan Yevtushenko barýar eken. Ol öz döwrü arada hakykaty aýdyp bildi. Hakyky sözüni aýdyp bildi. Görüşdi. Şo görüş üçin ol ýanylly. Yönü in ahirini şol yeňdi. Ol Rusiýanyň ýady bolmasa SSR'ň döwlet bayragyny da aldy, beýlik orden medallaryny da aldy. Uly hormata da awraya da eýe boldy. Hudaýberdi, inni şuň kunny edebiýatçylaryň edebiýaty täze gelýän neslin Yevgeniy Yevtushenko'dan näme öwrenmegi gerek, nähili görerler gerek? Oğlu bilene şuňky ýaşlaryň Yevtushenko'ny tanamagy gerek. Ýagny diňe bir Yevtushenko däl şu derejedäki adamlary tanamagy gerek. Yevtushenko'ny ýa-ni seniň başda belleşiň ýaly Kerim Guranepes gowy terjime etdi. Ýöne ilkinji terjimesini men Anneberdi Ağabaýewdan okapdym. Edebiýat Sunut gazetinde çykypdy. Soň men onu Anneberdiň özüne aýtdym. Soňky duşşugymyzda ol aýtdy, Yevtushenko diýdi, geň zat bizde tanalmayan şair diýdi. Soň tanally. Şolar ýaly ilki bilen onu tanamak gerek. İkinciden onun şol geçen durmuş ýolu wa bizde de şol ýoly gaýtalamak islediler. Meselem ol resmiler tarapyndan berk ýanalanyny Bratsk Ges diýen poemasyny ýazdy. Ol Sibir'e gitdi. Şol ýerde şol adamlary gördü. Hut şolar ýaly ýyzy biz Kerim Guranepesde de Gurbanazar Edizov'da da görýäs. Kerim Guranepes guma gitdi. Gumdan tapylan ýürek poemasyny ýazdy. Gurbanazara da bir näçe gedek durmuşun cümmüşüne gitdipdirler. Ol gidipdir, hatta Ahmet Guranepes bilen ikisi bilelikde yorunja su tutup dağ etegine de yatıpdırlar. Inni ýaşlaryň şuňky edebiýaty gelýän neslin onun öwrenmeli zady. İlki bilene şeýle beýikligi görmek başarmaly, ikinciden hem şonun geçen ýoluny iň bolmanda bir öz şäňinde gaýtylajak bolmaly. Şonun geçen tejribesini peýdalanjak bolmaly diýip düşünýän. Hormatly dinleyijiler,
meşhur Rus Sovet şahiri Yevgeniy Yevtushenko arada ýazy Hudaýberdi haly bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, şunun bilen hepdäniň zemini geçirip oturýar. Ýene-ki efir duşuklarymyza şenlik hoş, saglykly we azatlygyň tolkunlaryna galyň.